Ahal vilayatynyň täze edara ediş merkeziniň gurulşygyny zähmet çeken işçiler 3 ay bäri aýlyk haklaryny alyp bilmeýänliklerini aýdyp köpçüliklerin iş taşlaýyşylan edýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 12 sentýabrda Sewitden habar berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä köp milliardlyk mega taslamada zähmet çeken 250-den gowrak usta we 500 töwereg kömekçi işçi yerli fotoğrafçı firmalaryň özlerini töleg geçirip bilmeýänliklerini aýdýarlar. İş taşlaýyşylan eden yerli gurulşykçylar Hasan Muradym Nusoy ýollary, ussat inженер we başga bir näçe yerli kärhanalaryň işçileri bolup durýar. Türkmen medeniýetine görä Muradym kärhanasy Sewitin täze edara ediş merkezine çağılar sagıldyş dikeldiş merkeziniň gurulşygyny alyp barýar. Bu deskanyň gurulşygyny 2022-nji ýylyň iýuluny tamamlamak gödeginde tutulýardy. Nusoy ýollary we ussat inженер kärhanalary Sewit merkezine bina edilen köp gatly ýaşaýyş çaýlarynyň gurulşygyna gatnaşýarlar. Mundan ozal ýarym resmi biznes Türkmenistan nesri Ahal vilayatynyň Sewit merkeziniň gurulşyk işlerini 67 sany yerli kärhananyň gatnaşýanlygyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap vilayatynyň Faraw etrabynyň Ahal vilayatyna gelen mermerçi işçiler topurynyň täze Sewit merkezindäki 9 gatly binalaryň biriniň daşyny mermer örtmek barada 4 ay mundan ozal iş şertnamasyny baglaşanlyklaryny. Häzirki wagtda mermer işiniň 35%-nyň tamamlanyny, ýöne fotoğrafçy firmanyň tölegi ukypsuzlygy sebäpli işçileriň iş taşlamaga mejbur bolanyklaryny habar berýär. 4 ay ozal avans hökmüne 40 000 manat berilipdir. Soňky 3 aýda şertnamada wada berilen pul berilmändir diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Bir näçe yerli kärhananyň eýeleri we baş hasapçylary ýerine ýetirilen işler üçin döwlet tarapyndan wagtyna pul geçirilmeýändigini aýdýarlar. Maglumat üçin aýdylsa täze dolandyryş merkezindäki gurulşyk işleri Türkmenistanyň gurulşyk we binagerlik ministrliginiň buýrmasy boýunça ýerine ýetirilýär. Fotoğrafçy yerli kärhanalar gurulşyk ministrligi bilen şertnama baglaşýar. Köplenç gaýry vilayatlaryň ýaşaýjylaryna ibarat gurulşykçy brigadalary bolsa, yerli kärhanalardan şertnama esasyny iş alyp gurulşyk işlerine gatnaşýarlar. Gurulşykçy toporlar fotoğrafçy yerli kärhanalar bilen şertnama baglaşyp ýeri taslamalaryň beton, demir, mermer, kerpiç, boýag we şoňa meňdeş işlerini kesip alýarlar. 3 ay bäri tölegsiz işleýän ustalar we işçiler öz maşgalalarynyň, çağılarynyň güni güzeranyny aýlamak üçin başga ýerlerden iş gödejekdiklerini aýdyp iş taşladylar. Bu ýagdaýda bir meniň brigadamda däl hem başga gurulşyk firmalary bilen şertnama baglaşan ustalaryň brigadalaryna hem boldy. Olar hem başlyklarynyň işçileri wagtyny aýlyk haklaryny berip bilmeýänlikleri üçin iş taşlaýyşylan etdiler diýip bir gurulşykçy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulňdaşlykda aýtdy. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 12 sentýabrda Ahal vilayatynyň täze edara ediş merkezine iş saparyny amalga aşyrdy we ol ýerde göçme hökümet mejlisini geçirdi. Vilayatyň täze merkeziniň gurulşygy Türkmenistanyň ýeti ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän wagtyna 2019-njy ýylda eglan edildi. Döwlet mediasyna görä mega taslamanyň gurulşygyny ilki başda 2022-nji ýylyň dekabryna dolu tamamlamak gödeginde tutulýardy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi indi bu taslamanyň diňe birinji tapgyrynyň öňümizdäki dekabr aýyna tamamlanjakdygyny habar berýär. 2020-nji ýylyň fevralyna bu mega taslamanyň bahasy 1,5 milliard dollar hökmünde eglan edildi. Täze administrativ merkeziň heniz ady ýok. 2022-nji ýylyň apreline Türkmen prezidenti täze şähere ad tapylmagyny talap etdi. Munyň ideýany Azatlygyň çeşmeleri täze şähere Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň arkada adynyň daqylmagynyň ara alınıp maslahatlaşylýanyny habar berdi. Bu habaryň ideýany Gurbanguly Berdimuhammedow täze şäheriň ýeri köçeleriniň birine Akhan atynyň adynyň daqylmagyny teklip etdi. Şeýle Sewit merkezine Ahal teke Akhan atynyň ýadygarlygy oturdular.